Doğunçuklum salavat şerif manası Allahümme salli ala Muhammed manası Hudaya Rabbim Allah men peygamber canı gowuryen men mehabbetim şol beýige ýetirgennidi Allah'dan dileyen peygamber gowurýarlygyny peygamber canı ýetirdiýdi. Salavat şerifiňde mahkam gaýymdyr. Salavat şerif iki dünýä nurdur. Hem Allah'ını zikretmektir, hem peygamber canı zikretmektir. Bir toforlar düşünýär salavat şerif diňe peygamber zikretmekni kadip bir ýaňyşdyr. Allahümme salli ala Muhammed hem Allah'ını ve hem Resulullah'ını zikretmektir. Salavat şerifin tertibi güne 10 gaýtar hükmen oturup kıbla wagt okumakdyr. Güne 10 gaýtar kıbla wagt 10 gaýtar okumak her musulman borcudur. Boynuna borç. Ondan artygyny 100 gaýtar okasaň ya 313 gaýtar san okulýar ya 1000 gaýtar okulýar ya 3000 gaýtar okulýar. Ol ondan ýokarkylar oturup okasaň da bolýar, gezip bäkaň da bolýar, iş ýerinde de bolýar, bazarda ýörep dukan da bolýar. Onu emme güýç gün goýmaň, 10 gaýtar oturup okumak borç. Ol 100 gaýtar, 313 gaýtar ya 1000 gaýtar okumak, onu bir gün okap, bir gün okamasaň da bolýar. Onu gezip bäkaň da bolýar, iş ýerinde de bolýar. Salavat şerif kan okuyan adam kıyamet o yüzü boljakdyr peygamber janyň yüzüni özlemäge. Ýene aýdýan dogancum, onu hiç gün sypdyrmaň. 10 gaýtar okumany hiç gün sypdyrmaň, her musulman boynunda borçdur. Güne 10 gaýtar da okumayan adam kıyamet peygamber janyň mübarek yüzüni özlemäge adamyň yüzü bolmar. Güne 10 gaýtar okumayan adam. Güne 10 gaýtar okuyan adam, ondan artyk okuyan adam peygamber janyň yüzüni özlemäge yüzü boljakdyr. Ýene aýdyn 10 hükmällik hiç gün goýmaň, oturup okaň. Kä wagt 100'e ýetirin, on gezip bäkaň okasaň da bolar. Kä wagt 313 okuýun, kä wagt 1000 gaýtar okuýun. Peygamber jan aýdypdyr, her kim güne 1000 salawat okasa, dünýeden geçmäke jennetde oturjak ýerini görer diýipdir. İmkan okujak bolsaň güne 3000'dir. Salavat şerif nury beýik nurdur. İki dünýäňe çyradyr. Hudaý sizin iki dünýäňiz çyraly salavat şerif nury bilen nurane etsin.